Yok yok, Canet Halmuradaga da troşunu çıktın. O mene yadıma düşmendir. Ben kameranı açayan. Ya vakt bollu kemiğine giyir etin. Emmedat yeme kemiğine yadılıp dur. Aydın salam. İyi değilleşler. Selamun aleyküm. Aydın salam. Aleyküm selam Sapara. Voğu musun? Vatandaşlar selamun aleyküm. Ana setleri şeydeli. Şimdi birinci sapar iyileşler. Bunu bir ayarlalı. Eyle kompüterden okar yalı deli. O ne? Aydın. Ava Sapara. Bu ne marada vurun edeline. Açık efir iyileşlemizin sorularına cevap vereli. Sorular geliyençe. Ana kemiğine bayam geldi. Kemiğine kovu musun? Sesim geliyor mu? Geliyor, sesin geliyor. An birinci sapar iyileşlemelerini talablaş. Eyyem efirde. Selamun aleyküm izleyiciler. Adamlar üşüyençe 2-3 minut. Demedeli. Sorular geliyençe. Şu dayılarımı Sen soruları okap bilen mi kemiğine? okuyup biliyorsun o. Açtım mı? Soruları okap onun. Demezsen o in yaşımız sen. Sen yaş küçedip bulunulu bura. Gayret et. Safara. O. Ava. Salam. Aydın bu iyileşlemi soru veriyençe soru sen ver. Ya sana verelim biz. Kapağı yok. Sapara ne el ne emetseniz.
Mene sorular okumanın nemem yok, mümkinçiliğim yok. Sebebi kompüterden. Kemiğine onu kemiğine demettik. Ha, bana kaldı mı? Kemiğine mi şu oğlan dip soruyorlar kemiğine hova di. Hava kemiğine şu. Selamun aleyküm sapar ağa diye salam. Ha. İşler salam hem ben de salam. Ne üşüyen çağınız biz. Aydın bilen kemiğine bilen biraz. Sizi güymers. Ya gıyvat edelim kemiğine. Yok, gıyvat değil Sapara bir esas bir sorun var. Şonun bilen başlayalı hem halkımız hem şona göre bir sorun. İyileşler bir deme olsa teknik arda zat bolsa bağışlarsınız ne birinci sapar gönüye fir. Ya o üç olup gönüye firde. Neme diyet bunu yon bir sapar ediptim yakacıyordum. O da bolmandı. Goy. Abi deme bilen aratı bir 3-4 sekund giyecek alyada. Yani setin bilen deme. Ondan sonra öğrenşen çakindi öğrenştik on beylekin sesini yapıp onu Zoom'dan vurulaşı vermerken de kemiğine. Hava izleyicilerimize şu tayda sorumuz. Yani ben Aydın'ı görüp biliyorsunuz mu ekranda? Sen ben bu taydan ekrandan görüp bilemem da. Ben Aydın görüyen Aydın ne yanımızda. İnsan yüzü görünen ok. Sen görüyorsun da görmeyen de Aydın deyip yazıyordun. Aydın önü yanımızda. Ya, onda Sapara şunun yalak bir soru bilen başlamakçı. Hani? Indi halkımız Türkmenistan'ı gelecekte ne ile görmek isteyer? Yani en düyüklü bir soru benim fikrimce şu. Hem kim Türkmenistan ne ile görmek isteyenliği hakkında değil, diktatör ne edip yok etmeli deyip aydiyarlar. Hatta şu tayda diktatörü yok etmek yeterli değil. Diktaturanı yok etmek var da söz etmeli benim fikrimce. Şunun için yine tezeden qaytalayın. O Türkmenistan'ı halkımız nähile görmek isleyer. Yakın gelecekte. Ütken yağdayında manasındaydı yani. Sonra sizin o ya da Aydın düşüncesi fikrini. Ben bana ait diyen mi? Bana ait diysen neme yani ulu problemler, real problemler, diktatör ayrılan ununun başlar. On başlayacağı görünüp dur tabi abi. Bizim cemiyetimiz köp zada tayinlerliğini şu anda çenini şonu görkü diye de. O tayda ne hemen olacağını şu an prognoz edip bulu nokta. Şunun için bunu diktatör ayrılayança, nemediyança cemiyet üyedini tayinlap yetişmesi gerek de. Onun ilki neme devletçilik düşünce ortaya gelmeli. İlki devlet kurulmalıdır. Devletin bünyadı. Şu kurulan son bu da bir geçici devri alır da. 3 ay oluyor mu? 6 ay oluyor mu? 7 ay oluyor mu? Onun yemesine bağlı bu işlerin bir cay edilişine bağlı. Cemiyetin kömeğine, halkın kömeğine, yemesine bağlı. Bir geçiş devri olmalı yok man. O geçiş devrinde de en ulu çözülmeli mesele devletin bünyadını nemetmeli. Onun sayılı olmalı, köp partiyalar döremeli, on kanunları olmalı, adat metbuat döremeli, on kanunları olmalı. Yani sayılığın kadası, kanunu, düzgünü, kontrolü olmalı. Yine şu zatları edilen çabır geçici bir periyot olmalı. Çok geçici periyotta da devlet suduru kurulmalı. Ondan sonra devlet kurulan son devletin yani üstündeki onu idare edecek hükümetler sayılı usulüyle gelmeli deyip düşünenler. Bünyadının emesinde de yetasi neme hukukun üstünlüğü olmalı. İnsan hakları son üstünlüğü açık bağlar iktisadiyeti
Ya etaati gemeleri şolar bolmaly. Al köp partiyalyk adat metdi olar hökmany ýöne düşünme ýa aýdy oturmaňda da ol bolmaly zatlaň demesi. Ýöne etaat nemesi ýa hukukyň üstünlügi iň ýokurda gelýär. Hukukyň üstünlügi hem insan haklarynyň nemesinden etaatynda bolmaly. Etaatyn neme insan haklarydyr. Şoň bazar iqtisadiýaty, şoň hemmesini goşaňda demokratiýa bolýandyr şu zatlar. Men düşünjem şondalak Aydın sözü sana bereyin. Indi Sapara şu täze Türkmenistan näli bolmaly diýe-de indi bärde men görýän täze Türkmenistan mine bardy geldi şu diktator aýrylan wagtynda diktatora sistemasam aýrylandan soň on näli diýsem kem gören ulu bir iş vardı o Türkmenistanda. O iş diýende o 2 adamyň ýa-da 5 adamyň etjek işi däl de halkyň üstüne düşen yük var. Yani halkam şol her bir adam şol yüke nämetmeli bol ýa-da joň jogapkärçiligini bilmeli birinji nowatda edilýän işlerde. Sebebi döwletiň näli diýsem kem hiline ýa-da döwletiň nälidigini şol halk belirleýär-de, ýani adamlaryň nämesi, düşünjesi, göz ýetimi giň bolsa şo döwletem baý bolýar, ýani düşünjesi hem giň bolýar şo döwletiň. Şu ikisi bir-birine paralel zatlar. Ýani adamlaryň aň düşünjesi bilen döwletiň kaçtosy diýende ikisi bir-birine paralel zatlar. O halkyň şol nämesini östürmän, aň düşünjesini östürmän açık bazar edip berende de Sapara men bilemok o taýda näde işleşjekler. Şol ondan soňra şo ýanky aýdan zatlaryňyz bar-da geçici hökümet. Şol geçici hökümetem wagtlaýyn hökümet bolýar. Wagtlaýyn hökümetem iň esasy şu Türkmenistanda kanunyň üstünligini gurmak men pikirimçe. Sebebi näle diýsem kem şu adamlaryň özlerini ýanky howpsuz o näme diýilýär? Safety olanda näme bolýar? Howpsuzluk, adalet. Ama şu howpsuzluğu meselesinde her bir adam öz howpsuzluğunu ve kanunyň ýanky döwletiň kanunlary her bir adamy goraýandygyna ýa-da gorajakdygyna garanti bermeli-de. Kepil bolmaly. Hawa. Şoňa kepil bolmaly. Konstitusiýanam ýani kanunçylygam şoň ýaly birinji edilmeli işlerden biri men pikirimçe şu. Ýani kanunçylyk konstitusiýany düzeltmeli. O bir adam çıkıp bir öz pikirini aýdanda onu sen halkyň düşmany diýip aýtmak gerek däl. Hatda şol adam bütün şu Türkmen halkynyň garşysynda halka çıkıp aýtdy, siziň hemmäňiz şu zady ýalňyş bilýäňiz, dogrusu şu zat diýse de onu halkyň düşmany diýmek gerek däl. Ýani pikirini aýdan üçin ve şoň her bir adamyň ýanky gorulmagy diýende adamyň özü däl, o fiziki däl de her bir adamyň pikiri, edýän işi hökmany suratda gorulmalydyr. Ýani kanun tarapdan. Ine şondan soň ýanky soňky edimler gelýär-de, şonu ýola goýup bilsek. Indi bärde şuň ýaly bir zat bar da, ýene bärde ýük kimiň üstüne düşýär? Ýene şo Türkmen halkynyň üstüne düşýär. Sebebi kanunyň ýerine ýetirilmesi üçin ýerine ýetirijiler ýene adamlar bolýar-da. Olara gaýla ýene näli ýerine ýetirijek bolsalar. Sebebi sen şo ine ýanky kaziýete aýdaly şonu aýry nämetdiň kaziýete şo taýda işlejekler kim ýene watandaşlarymyz işlejek. Ya da beýleki döwletiň nämelerinde de yine hökümetin prezident aparatı olsun, parlament olsun, o taýda da yine halkymyzy işlejek de ve kanuny yerine ýetirmek yine halkymyzyň üstüne düşýär. Şoň garantisi olmak şol bir wagtyň özünde de. Şu birinji mesele şu kanun ve kanunyň üstünlügi, onu her bir adama öwretmeli, onu näde öwretmeli, näme etmeli, o zatlara hemen kendime bilemok. Ýöne şo bolmasa biz eğer ýanky öz arkaňy diýrep biljek bir zadyň bolmasa, özem arkaňy diýerejek diýen de wagtlaýyn zat bolmaly däl, o soňa gelmeýän ýanky uzun zat bolmaly. Hawa, düýpli bir zat bolmaly. Şu wagt mysal üçin ine hökümet öýtgese köp adam işden çykýar-da, ýa bir başlyk almaşsa köp adam işden çykýar. Olaň arka diýreýän zat şu adam, şu wagt adam arka diýrelýär Türkmenistanda. Näçe ýyldan beri şoň ýaly dowam edip gelýär.
Yine şol sistemany yıkıp ya da şonu ayırıp şol adamlaryň arkasyny diýerjek zat ýa kanun bolmaly. Kanunam hemişelik bolmaly, baky bir zat bolmaly kanun. Yine şondan soň adamlar işem edip başlar, ýa-ni bilime ösüp başlar. Beýleki ykdysady nämelerde de yine ýuwaş-ýuwaş nämedir diýen. Ýöne aýdyşmaýaly mene görýän zadym şu näle diýsem kem. Ören uly bir iş bardy Türkmenistanda şu wagt. Gaty uly Pul iş, yönü işem değil. Yani şu atkı görüyen problemalarını onun yanında gecicik bir zat olup kalır deyip düşünýänne. O sebäbine şu günde adam ýa-ni problemalaryň hem görüňem edipdi. Hatda şu bankomatiklarda pul ýok. Ýene mysal üçin nowot diýe de çörek nowoty, uğuna ýalan nowot bar diýe de o zatlary çözmek hiç zat aslında. O problema däl diýip bolýar o aňsat zatlar. Ýöne berde iň esas kyn zat şu watandaşlara döwlet düşünjesini bermek. No. Sebäbi adamy näle diýsem kem başlaň adamı adam edip yetiştirmek diýen zat bar da näle o näle bolýar. Mysal üçin her kim özüne adam diýe de. Hem adamam sorasaň özüne adam diýe. Ýöne sen şol adam diýen şol mertebe ýa-da şol şahsiýete sen näme näle diýsen kem. Münasipmi? Münasipmi ýa-da şonu goradyňmy şu adam diýilýän zady. O zatlaryna şol düşünjäni halka vermek birazcık belki onu näşil alır, kyn olur düşündirmek o zatlary. Iň esasy nämeler şu. Indi şu esasy näme de bu taýda döwletiň bir döwlet sistemasynyň bar bolmagynyň tarapdary. Yani şu an sizin aýdan sözleriňizden çykan many şu bolýar. Indi bu taýda bir näme bar? Teklip ýalyk komentary bar. PBR ýa-da İngilizce edip okusak PBR adlı bir vatandaşımız diktaturadan soň diye o Arap emirliklerinin ykdysady sistemasy bolsa gowy bolarmykan diýip aýdýar. Ýöne men dogry bilemek Arap ykdysady sistemasynda ýöne meniň bilişime görä ýarym näme bolmaly? Bazar ykdysady etine has ýakyn bolmaly. Ýöne ýeneden ýokardan bir merkezi sistema var. Dolandyryş sistemasy var. Ve yerli halk bilen daşardan gelen halkın arasında bir tapawut var diýip bilýän şu taýda da bilmedim yani siz yani şu sistema ben bar bilenim şol yani siz bu barada başkadan bilýän zadyňyz bar. Aýdaýyn näme bizim sistemamız täze Türkmenistanyň sistemasy Arap emirlikleri ýalak bolmasy mümkün däl etmelen däl. Yani bizim şu zatlary kapirut etmemiz, Araplaşmamız diýip aýdaýyn. Türkmeniň soňunyň başydyr. Bu soňunyň şu wagt ýöne biz şu zatlaryň soňuny biz Kuwait boljak diýip şu güne edildi. Yani şoňa da düşünün. Biz dünýäwi Ýewropa tiplerine ýalak dünýäwi döwlet bolmaly. Elbette biz öz medeniyetimizi, däp desturlamyzy, dinimizi, hemme zadyň ýa-ni kalarytyny, nemesini, renkini saklabaly, demetmeli, hormat goýmaly. O zatlar elbette beýleki nemelere kıyaslanyňda edil birebir meňdeş bolmaz. Ýöne biz Arap döwletleriniň sistemasy ýalak bolmamız gathoplur. Onu öňünden aýdaly, on demesini men bu wagt düşündirip oturmaýyn. O uly temadyr. Bunu akly, huşy, paýhaty ýetýän döwlet ýolbaşçylary bunu bilýändir. Bunu iň gowy bilýäniň biri Gazagstanyň prezidenti Janap Nazarbaýewdir. Şoň 10-15 ýyl mundan öň aýdan nemeleri bardyr. Edil şu men aýdyşym ýaly. Şu zatlary aýdyp geçýär-de özüm dogry, men şonu dogry hata edýän. Bu soraňa şeýlerek jogap berýän kemine. O indi jogap berip durup aýdy Araplaşmak nireden geldi diye.
iqtisadiyeti politikadan ayrın diýip ýazypdyr da, yani şu bir not düşüp geçek şu ildeşimize. Yani hemişe iqtisadiyetin yanında siyaset vardır, siyasetin yanında da iqtisadiyet vardır. İkisi birbirinden ayrılan değildir. O Arabistan'ın iqtisadiyeten şonun alıp baryan siyasetinden gelýändir. O Araplaşmadan bir ya da Arap usulunda şu devlet kurma bir siyasettir. Şonun bilen bile şu siyaset modeli bilen bile iqtisadi modelin bile gelýär içinde. Paket bir şekilde de. Ne alak diýip jogap bereyim men ildeşimize. Ana ömürlük prezidentliğiniz şondandır. Şol yani şu taýdan alýan öwüşgünlüğüňizdendir. Ömürlük prezidentlik gelýändir. Bular ömürlük geljek gelip gelýärler. Men bir küçücük misal getireyim. Özüm gün öteden görýäniňiz. Şu çağalan birinci klasa giden çağalan kitaplar vardır. Şolary birinci sayfadan açıp görün. Ýemmesini. Prezidentin suraty vardır. Entek okap yazıp bilmeyen çağacığa harp öğretmeli çağacıklara. Prezidentin suraty vardır. O prezidentin maskalasynyň suraty vardır. Atamünçü vardır. Nemesi vardır. Şolary ýalaktır. Bu näme diýmek? Birinciden bular ýalaklar gaty utançdyr. O çağada günah ýokdur. Siýasatyň bilimiň içine girmesi cinayettir. Iň ulu cinayetlerden biridir. Dünýede milletine edip biljek iň uly jenaýetindir. Döwlet ýolbaşçylaryna degişlidir. Indi boljak döwlet ýolbaşçylaryna da şo nemedir? İkinji, şo taýyk şoň suratyň düşmesi men ömürlük geldim diýmän garanti emesdir. Men şu taýyk ömürlük geldim. Siziň taýlagyňyzam ýok, beýlekiňizem ýok diýip şonu subut edişidir, subutnamasdyr. Biz şu at Arap nemesini boljak bolup şudur güne yetdik de. Ýygyňyza aýlanyp göräýiň, mut gazyňyz bardy. O Kuwait boljak diýip baýdaňyz siýasat nemäňiz şody. O altyn asyryňyz şodur. O gölel tygyryňyz şodur. Hemmeti şu Arap nemesinden öwüşgün alýan nemelerdir. Bu millet ayakta galjak gelýän toragy getirdi de o 25 ýyl süýretdiler. Doğru. Men toragym şu, kemine başga toragym bar bolsa, men şu taýlardan neme biraz uzakrak bolýardan okap bilemok. Men bu taýdan ýene bir ildeşimiz var, Gaýgysyz Atabaýew diýip ýazypdyr. Ýewropa ýurtlarynyň nemesi bolmaly diýe, standarty bolmaly diýip aýdypdyr da. Näme bolmaly? Ýewropa gatrak ýurtlarynyň gurulyp, janyňa dönen gatrak gurulyp gelmedimi? Häzir men. Şu wagt gowy gelýär sesin. O şu wagt gowy gelýär. Indi Gaýgysyz Atabaýew ildeşimiz şu taýda kommentariýada ýazypdyr. Ýewropa ýurtlary ýaly bolmagyny isleýän diýipdir. Ya bu näme umum bir nähil diýsen ýani teklip ýa-da isleýär o görüş. Onu giňişletmeli. Ýani Ýewropa diýende haýsy Ýewropa? Ýewropanyň ýurtlary kan o ýani nemesi iqtisadiýet taýdan başgadyr. Olardan ýani edil kopýasyny almagam ýalňyş bolar. Mesela uyman biler köp demeleri. Hemmetinden gowusyny almaly, adaptir edip bolýan demelerini almaly. Ýani iň gowlaryny oňam adaptir edip bolýan ýöne adaptir edip bolmaýanlara bolmagy mümkin de. Ýani jemgyýetiň näýilek garşylyk ýa kabul görüşi önemli. Biz isläp bileriz. Öňe jemgyýet onu kabul et tiňmeýän bolsa, ol biziň isläýänimiz bilen bolmady. Onam zorluk ettirmeli bolsa, onam demokratik ýol bilen ettirmeli bolsa, sen onu zorlap edip bilmerdiň. Men berde bir zatlar goşup bilermi? Bilersin. Indi ýanky berde şu umumy sistema hakynda gurrun gidýär-de näli sistema boljak? Araplarda ýalym ýa Arap birinji soragymyza şu Araplardy. Indi Araplarda şuň ýaly näme bar?
yankı baylyk var. Ýöne gariplerim var. O adam göz öňünde tutun. Indi Araplarda ise hemme adamlar şu taýda bay ýaşaýar diýen zat ýok, düşünje ýok. Hatda Araplarda eger sen bay bolup da bolmasaň baýamak mümkin däl diýip bilýän. Ve Araplarda yankı azatlyk ýok, yani demokratiýa ýok. Nämede soňa mine Ýewropany aýtdyňyz, Ýewropada da näle diýsem kem, her döwletiň ýa-da her bir nämen milletiň yankı taryhyna da seretýär olanam saparaň aýdyşýaly, sen bir sistema gurarsyň, ýöne o sistemany halk alyp biljekmi, ýani şu sistemany halk uýgunlaşyp biljekmi şu sistema? Olan bir sorak bolup durýar. Bir yankı reforma edilen wagtda şu göz öňünde tutulmaly. Birinji nowatdaky zat şoňa halk nädip şoňa tepki berjegi näme dilýärdi. Ondan soň ine Türkmenistan'daki sistema ben şu zadaýdan bir sistema bolanda indi iň esas zat ekonomika bolsun, beýlik, siyasat olsun hemmesinde nämesi bardy bir näme diýilýär, amajy bolanda näme bolýar? Maksady. Maksady bolýar. Indi bizim maksadymız näme? Birinji şo soramaly. Maksat ine men aýdaýyn, indi köp adamyň maksady näme? Baý ýaşamak, batly ýaşamak, azat erkin ýaşamak we howpsuz ýaşamak. Bu adamlaryň maksady dämi? Ýani jemgyýetiň maksady bu. Kanunlar, ýeneler hemme zat şondan çykýar. O hemme dünýädäki adamlaryň maksady. Indi sen gelseň şu Araplaryň sistemasyna alsan şu taýda ýani azat erkin ýa-da demokratiýa sözüni aýyrmaly bolýar. Baylyk galar elbette, batly ýaşamak sözüni hem aýyrmaly bolýar. Sebäbi kimisi batly, kimisi batsyz galar. Ýani sredne nämen alan wagtyň ýene Ýewropa döwletleri ýaly bolup bilmeýär. O ömürlüğün bir prezidentiň bolmaly ýani. Ya da şoňa ýa onam aýtdym şo, baý bolup da bolmasaň baýap bolan okşo taýda. O ýalňyş bir zat, men pikirimçe. Ondan soň indi bärde näme bardyr, adamlaryň näme ýaşamaly, ýani aladasyz, zatsyz, istat gaýretmän ýaşamaly. Olam kommunizmde görülen zat ol. Kommunizm şoňa ýaşadyp bilýär adamlary. Ýöne kommunizmde de adalat, demokratiýa diýen zatlar bolmaýar. Yani deňlik bolýar, ýöne adalat barmy? Ýok, o taýda adalat bolmaýar. Sebäbi sen bir baýajak bolsaň sen baýap bilen ok. Yani şoňa sende ýanky potensial bolsa da sen baýap bilen ok. Ol adalatsyz bir sistema. O kommunizm. Soňra şo näme aýtjaňyzda döwletler haýsy döwletiň sistemasyny almaly, ol sistemany hiç bir döwletden hem alyp bolmaýar. Hatda ine ekonomika kitaplarda esasy iki sany ekonomikanyň nämesini getirýärler. Biri Adam Smith'in modeli var, ekonomik modeli we Keynesian düşüncesi ýa-da teoriýasy diýilýär. Şo var, şo ikisi var. Indi şol ikisiniň haýsyna ulanmaly diýen soraga men pikirimçe ýalňyş sorak. Sebäbi ol ikisi hem wagta göre we ýanky daş döwreňdäki nämäge göre, sireda göre üýtgeýär we sen dogry saýlamaly haýsyna ulanjagyňy wagta göre. Sebäbi birini ulanýan erteki gün şonu ulanmaly däl bolýan. Ol ýani biziň isleň ýa siziň biriniň isleğine bagly zat däl. Şo wagtdaky daş döwreňdäki ýanky sireda näme etmeli diýen bolsa sen şonu dogry düşünüp, dogry modeli saýlap almaly şu ikisinden. Öňe de biraz seretmeli. 50 ýyldan soň näme boljakdygyny. Köplenjem şo ikisiniň nämesi ulanylýar da, ýanky garşymy ulanylýar. Köp döwletiň ekonomikasynda şo ikisiniň garşymy. Sebäbi Adam Smith näme diýär, ekonomikanyň 1000 ýyl, 2000 ýyl öňüni görüp model şo näme edilen da, oňarlan model. Ýöne o model ulansaň ýanky uzun wagtda 300-500 ýylda peýdaly, ýöne gysga wagtda 10 ýylyň içinde de ullakan ziyan berip bilýär. Ýöne o ziyanlary ýapýar soňundan. Ýöne nämen Keynesian düşünjesi näme diýär? Ýok diýär, o ýani olam ýalňyş diýip aýdan ok Adam Smith'in nämesine. Ýöne ol aýtdy, ýene şuňal zat edilse diýär, gysga wagtda da peýda bolup biler diýär. Ýöne Keynesian özem aýtdy, ýöne men planym uzun wagtda ziyanlydyr we uzun wagtda hemme adamym ýani ölýäs diýip şoňaly bir näme aýtdy. Ýani uzun wagtda düşünmäň diýen ýaly näme etdi. Şoň üçin şo ikisiniň garşygy ulanylýar. Ýani haçan nirde haýsyna ulanjagyny bilmeli. Daş döwreňdäki şo sireda saňa näme diýen bolsa şoňa dogry düşünüp, dogry nämeni karary bermek. Şoň üçin o döwletleriň ýani siýasaty bolsun ýa-da ekonomik sistemalarynda Türkmenistana haýsy uygun gelýän bolsa, belki mysal üçin şol kommunizmden bir zat alyp bilersiň, ol erwet zat däl. Ya da gidip şu häzirki Türkmenistanyň şu günkü ulanýan sistemasynda da eger bardy geldik o bir zat bolsa täze Türkmenistanda şolam näme edilip biler-de, ulanyp biler. Şoňaly bir zat bar bolsa, peýdaly bolsa näme üçin bolmasyn. Yani men açjak bolýan zatym sistema düzülen wagty şu adamlaryň
hem yankı batlı yaşamağı, azad erkin yankı demokratik durmuşda yaşamak, birem özlerinin hopsuzluğu, cemiyetin hopsuz yaşamağı. Yine şu zatlar en esas maksadı her bir sistemanın. Şona göre de şekilleniyor sistema. Sonra adamların şu sistemanı durmuşa geçirip bilmeye hazır. Näme diýsem ki, mine banklar ýöne zat bir sistema etdiňde 18 ýaşa näme edilýär-de banklar kömek edýär. Täze doğulan çağa 18 ýaşyna bank şoňa näme edýär. Indi bu diýmek bilen o maksady var. Bank o çağa yankı yatırım investisiýa edýän bolsa, onu ondan soň çağa da şu öz halk üçin, şol döwlet üçin erteki gün işläp şu döwlete bir nalog töleýän adam we döwletde umumy yankı jemgyýetiň aň düşünjesi we nämeni östürmek üçin. Ýöne sen onu alsaň yankı bilmeden çağa üçin başga zatlara ulanmak diýmek, eýem sen o sistemaň gowy ýöne işlemese peýdasy ýok. Yani adamlar şunu alıp bilmesi, doğru şekilde kullanıp bilmeyen olsa, ören ervet nämeleri vardır onun, tesirleri vardır iznin. Aydın, şunu ben yine de bir nämäni goşoýyn. Esasy bizim baýlygymyz yntanlar, bilgidir, yntanın akyllydyr. Biz döwlet gurumyzda iň esasy çağalara, onun garrylara, yani garran soňa yani rahat o dünýä gider ýalak, çağa kaňam adam bolup ýetişer ýalak, bilgili, hilli. O şol bizim esasy baýlygymyz. Ähli döwlet nemesem şoňa urukturmaly. Döwletiň ýurdun eýesi çağadır. Emem garrylardır. Yankı aralığındaki işleyenler siz bir işgärsiňiz. Şolary üçin edýän. Hemen ertirki geleceğiniz üçin edýäňiz. Döwlet size şu derece işleme derejesini yeter ýalyk size investir dedilendir. Çağa kaňyz. Onu yetişen soňam siz indi eýleki nesile hemen öz geleceğinize yatırım yapmalılar. Rahmet ne döwlet sistemasy şeýle bolmaly. Şonu ne bu elmde ama aýlanyp duran neme bor diýip düşünýänler. Danky demäňe aýdyň goşmaçy. Emine şu aýda biri bir neme soraw beripdir. Ýanky. Tamam. O şu soraw okap ber saparaga näme diýe Türkmenistanyň şu guruluşunda näme diýe şonu Haýsysy ol? Türkmenistanyň şu wagtdaky ýagdaýynda öz şoma? Hani Türkmenistan häzir. Saparaga siz Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýy öz günäňiz bardyr mi diýdi. O PBR diye. Şol vatandaşımıza var. Birinci soru. O vatandaşımıza cevap bereli. Men günäm düýünden ýoklugyny tebäbini aýdyp bereýin. Men bir Türkmenistanyň prezidenti däl. Ya ullukan wödüpem ýokdy. Hiç wagtym ýanky bir zam ministriň çerçevesinde yankı nemesinde yetki ya da palnamoçi diýilýär. Näme diýsen türkmençe bolýa şoň çäginde işläp bilýän adam men alak 8 sanakdan ministr bar. O menden ýokarda birinji zam ministr bar. O ministr bar. Soň ýokarlary gidýär. Her wödüpen öz bir gitçike çägi vardır. Şu çägiň daşyndan çykyp 5 saat edip bolýan nädir? Ýöne şoňa garamazdan biz öz çägimizde etmeli zadymyzyň artygy bilen edilendigine 100% suwutnamasy vardır. Şonu etdirmänler üçin, şonu ýa reformany başlamyzda şunu yatıranlyklar üçin siz şunu geldiňiz. Ne onu yani Türkmen hökümeti
her hili bucurluklar nemeleri tökmetler bilen 25 yıl nemedilip görülen tökmet var da. O men Türkmenistan götürüp gidiptirin. O ya da 1,5 milyon neme oğurlaptır. O yani deyip şol oraya yani ugalon nelan nemetnem görkö diýerlerde. Oňa da ne jogap berer sebäbi ol ugalowny iş bolon ýöne maňa degişliýeri ýok, düýünden ýok, suwduň hökümi bar. Barlar nemeti var, şo taýda men adymym geçenok sebäbi men wödüpeme nememe ýa-ni wödüpe nememe girýän zat derler. Ýöne onu ýa-ni alga operasiýasy diýilýär. O palçygyň yapışmasy iýdi galar. Diýilen prinsip bilen yamanlamak, garalamak, nemetmek üçin edilýän oýunlar. Ben 30 yıl bunu fiilak edip görüne. Diyen adamların elinde bir yekece de suutnama yoktur. Yani ben şun değerliğine suutnaması vardır. Onun ne bunu ertir ekranda koyuyor şu dokumentleri. Diyor o tayda bir topur adamların ağıtları var. Şöyle diyan yetmesin deyip nemedemiz okuduk da. Edeme okudum ben. Ondan ben özüme aklacak olup görün adam der. Men sizin oğru diýeniňiz bilen doğru diýeniňiz bilen menden o tanıyan adam yoktur. Benim näile adam burdum şolun ala adamdır. O bir ütgeşik nemem yoktur. Kim bolsam şodur. 30 yıl mundan öňem şodur. Men tanıyan adamlar bilýändir. Şu adam şodur. Kim boldum şodur. Men özümden bir akylly bir zat etip görkezjek bolýan adamym däldir. O pikir edýän adam gün aýdyp bilýän adamdyr. O ýa-ni daşyndan aýlanyp ýa nemet görünem däl. O men bilen elbetde işleşme kıyındır. Sebäbi türkmeniň kümsüklügi bardyr, samimiyeti ýokdur. İşleşip bolýan nädir? Olur ýaly adam bilen men işleşip bilýän nädir? Onu bilýändirler adamlar. Ne şolar ýalak ne jigim mi, inim mi, uyam mi ne sana jogap şu. O sapara ya bunun ýalak soralar entek size bir-birden jogap berip. Aýdy ber. Suutnamana nesip bolsa ýakyn wagtda görkezersiňiz. Indi dowamında ýene bir vatandaşymız var. John Uyuk diýen bir vatandaşymız. Täze Türkmenistan gurulanda diýär. Öňkü rus mektepleri, özbek mektepleri täzeden gurularmy diýip sorapdyr. Size geçmänkä men şu taýda öz düşünjämi aýdyp geçeýin. Indi onu yapan hökümet bir karary bilen demokratiýanyň bolmayan bir ýerinde ýa-da ýagdaýda yapılan bir mektepler buların hemmesi. Ve açılan ýagdaýynda da ýene hökümetiň eli bilen açylmaly däl meniň pikirimçe. Demokratik şekilde açylmaly, halkyň islegi bilen, halkyň talaby bilen açylmaly. Ve halkam eýe çykmaly eger şol açylan ýagdaýynda. Şonuň ýaly pikir edýän, yani talap bolsa açylar hökmen suratda. O hökümet eli bilen açyp ona diňe diktatura nemesinde edilýär. Talabyň ýok ýerinde ýa-da edilmeli däl işi edýän bir gylyk häsiýetleri bardyr ýani diktatura diýişli. Şonuň ýaly. Men pikirimi aýdaýynmy kemine? Aýdyn. Her bir millet ýa-ni raýat, başga milletli raýatlar, başga milletlerden bolan raýatlar diýinler. Öz ene diline öwrenmäle haky bardyr. O ene dilini ýatyndan çykarmalylar. Ol şeýle tebigatyň kanunudur. Ýöne mektep, döwlet mektebi ne Şweýçrede millet kenne dürlü milletler bardyr. O ýertiniň ene dilini ýatyndan çykarylýan näler 4-5 tapak gerek nemetine tapak verilýändir. Ýöne ähli oku nemeti sistemi Şweýç dilinedir. Ýokary okuw jaýlaryna
Esas nemesi köpüsi İngiliz ağırlıklıdır. Sebebi ılımın nirdedigini şoňa bagly. Şoň üçin mekteplerde bir dille mektepler var. Yani her kimin ene diline neme berdiler. Üstesine ondan başka da İngiliz, Fransuz, Nemis dili okulacak bolsa o da var. Yani hususi mektepler bolup biler. Başka dilleki nemeler demokratiyada isleğe öğre olmalı. Talap bağ olsa onun çözümü tapılar. Yani bir esası üns vermeliler. Her milletin vekilinin öz dilini bilmesi, sonra şert börülmesi yok manlar. Kadak olsun, Özbek olsun, Ors olsun, yeterli demede bolsa, yani bir adam için 5-6 sanak muallim tutup bolanok da. On bir yani belli bir kritik miktarı olmalı. Onun dünyada bir 200 sanak millet var da. Onun realak demeni döredü olmalanok da. Yani ağırlıklı Özbek demeler kan bizde, Ors dillerim kan, Kadak kan şuat bilemok yağdaylarını. Şolar realak bir kritik demesinden neme olsa o zatları gödöňünde tutulmaly bor. Yani men pikirim şeylere kemine. O aydın tecrübelerin var olsa bu mesele hakkında aytjak zaten. Yok, siz aýtdyňyz, şu mektepler o elbette nämen işi del diýjek de, döwletiň üstüne düşýän bir iş del ol. Ýöne mysal üçin bir 30-40 sany maşgala bar bolsa, çağasyn şolar ýöne gol çekilsen, mysal üçin diliň tapawdy ýok, näme dil bolaýsyn. Eger sen şonu isleýän bolsaň, men şu dilde okajak, çağalarymı öwretjek, okajak diýen, ol ýene ýanky demokratiýa diýmek. Iň esas nämesi şu talap edýäňiz we şonu soňundan şo eýe bolýaňyzda şol mektebe. Onu halkyň özüniň etmeli işi. Sebebi hökümetiň hem beýleki nämeler hem o zatlara gidip nirde näçsan Özbek bar, nirde Kazak bar diýip olara mektep açyp bermek nämesi bilemek dogrumy, dogru bolmaz ýagny. Ona adamlaryň özleri şo sany belli bir klas açyp bolýan bolsa, şo sany ýetýän bolsa islendik dilde özleriniň isleýi boýunça ýanky gaýsy dilde öwrenjek bolsa şoňa açyp bilerler. Ol demokratiýanyň esas prinsiplerinden biri. Ýani adamlaryň haky var öz diline, ýanky ene dilini öwrenmäne, okumana haky var. Her bir adamyň dünýäde kim bolsa bolaýsyn. Ol siziň ýanky näme hakyňyz ýanky adam haklary diýen insan olanyň üçin şol hak bar sizde. Ol hukmany suratda edilerem. Edilmeli zat ýani. Bu mesele az olak bolsa adam düşünildi ya. Aslında mektepler hemmez adam şo halkyň özü talap etmese näme edip bolmaýa da düzeldip bolmaýa, görüp bolmaýa, çözüp bolmaýa. Onu halkyň özü talap etmeli. Diňe bir mektepde däl mysal üçin ýoldan şo kim ýöreýär şo ýolu mysal üçin bir owa gidýän ýoldan şol owanyň adamlary geçýär. Beýleki owa bildiren owal. Indi şol üçin hem şol owaň adamlarynyň özleri ýanky barmaly ýerlerine barmaly, kim o deputatlar bolýan, beýlekler bolýan. Indi şu wagtdaky sistem anaýdama, şu wagt elbetde işläne boluyor ýöne. Geljekde şol Türkmenistan düzelen ýagdaýynda şol owaň adamlarynyň özleri gidip men ine şu taýdan ýolu gurup berdiýmeli, talap etmeli. Sebebi siz nalog töleýäňiz, nalog tölemeseň hem işlemeýän nalog töleýän ok diýildi. Şonuň ýagdaýynda da ine neft, gaz satylyp otyr we belli bir mukdarda şol ýanky infrastruktura üçin aýrylan pul bar da, şoň ýaly ýol bolsun, beýleki togyň mysal üçin tiz tog ötýän bolsa da o wagtda sen şonu gidip talap etmeli. Men de tog ötýän, men nalog töleýän welin tog gelen ýok ýa-da togyň puluny töleýän men näme üçin maňa tog gelen ýok, öçdi diýmeli. Hala diliniň bozdan bolsa sana tog getirip berýän firma şoňa jogap bermelidir. O zatlary her bir adam ýanky özleri talap etmeli de. Diňe bir mektep oň ýaly nämeden de hemme zatda şoň ýaly bolmaly. Ve şo talap edip bilen ýagdaýyňyzda şo talap edip izne da gaýtmaly däl da bolýa ertir diýenden izne gaýtmaly däl da ýok şu günaň var diýmeli. Sebebi siziň hakyňyz o. Her bir adamyň haky ol. Sen nalogyny töleýän, puluny töleýän, onda sana ýolu zat oňarmaly. Sebebi sen şol maşyna alan wagtyňam, benzin alan wagtyňam
Şu ýoluň puluny sen töläp otursaň, näme üçin oňarylmaly däl? Şonu dogry bir şekilde talap edip bilen ýagdaýyňyzda hökümeti ýanky aýtýan zadym hökümeti şol zastavit etmeli işlemeni. Bolmasa işlemez. Kim gelip menem işlemen pul alacak olsam işlemen alırım. Näme üçin işlep alayım? Aydın hökümetim zorlap görmeler beýlekini dogry mehanizm gurdyň. Mehanizm dogry gurulanda. Ne men döwletlerden mysal getirip berende. Ne Şweýçede ýol meselesi gaty gowdur. Hemme owolary çenli barýandyr ýol. Ýöne bu büdjetden bolun hemmesi däldir. Bu avtotransportlardan gelýän naloglardandyr. Şoň puly hemme jeti şoňa gidýändir. Bu elmydama özü üpçül edip bilýändir. Ýöne gerek bolda hökümetden karda alyp bilýändir. O ýa-da kardyny berip bilmese hökümet ýene-de seredip onu silip geçip bilýändir. Ne özünden aýlanyp duran zatdyr. O çoň üçin maşynyň kän bolmasy şular üçin peýdaly bolan soň maşyna kredit berýändirler az prosentli. O başga ýerlerde ýene-de şolar ýalak näme özünden her bir pudok özünden finansiýer ediler ýalak bolmaly. Onuň ine şonun alak bolany hususy ýollarym bolup bilýär. Sebäbi o näme de getirip durda ýerde. Onuň hususy kapitalym içine girip bilýär. Elektrikde de şonun alakdyr. Elektrikde iki tane näme bardyr. Ýewropa köp nämelerine şonun alakdyr. Net diýip bir zat bardyr. Net diýmek şo sen elektrik näme geçirijilen fiýmiň, stolbaň fiýmiň şo tak barýan ýeri. O da näme amperden ölçeli näme diýendir. Sen ýaksaň ýakmasaň şo netin puluny töleýänsiň. Onuň elektriğin pulu aýratyndyr. Elektriğin pulu ardandyr. Sebäbi Şweýçede gidira näme kän bolansoň nämesi ardan bolýany net bilen ikisini oşoňda ardan bolany gymmat bolýar da. O şo net bolmasa sen fiýmiň elmydama kesiler, üzüler ýa barjak ýerine barmaz. O bu hodraşot bolany özüni üpçün edýän bolany sen nirek diýse de erterler bular. Sebäbi yktysadet ýatýar da nemesinde. Sen o ýaýty partiýaň geljegine, gelmejegine oňa da seretmez. Bu özüni dolandyryp duran, üpçün edip duran bir mehanizm bolýar da. Buňa bahasy bar. Halyk gowy servis, gowy hyzmat almak üçin gowy pul tölemeli. Muhtat bolýan näler. Ýöne halkam şu zatlar töläp biler ýalak derejä ýetmesi üçin onuň aýlyk şertlerini, iş şertlerini o zatlary burnulmalylar. Ýanky Norwegiýa iň baý döwletleriň biridir. Şolaryň elektrikleriniň nemeleriniň bir näme fakturasyny ýüzüne bir seredip görüň, agdyňy uçuklar. Öne hem merde badır. O baý bolan üçin mut bolmaly bilen düşünje bar da. Arap döwleti diýen adamdan şolar ýalak düşünjesi bar da. Baý bolanyna bir zatlar mut bolmaly. Mut bolanyna hiç zat bolmaly. Şoňa düşünmesi gerek de. Mut näme bolup biler? Mut ine waksina edýärler. Şo mut bolup biler. Sebäbi jemgyýetde nemetmek mümkin. Şoň öňüne almaly. Döwlet meselesinde şolar ýalak zatlar mut bolup biler. Galany bolluğuça özünü finansiýer edip bilen ýarak mehanizmler bolmaly. Şonun alak bolanda hiç zat bökdeme kanalizasiýaňyzam şonun alak bor, vodoprovod ýa suwuňyzam şeýle bor. O beýleki zatlaryňyzam şonun alak bor, hapaňyzam şonun alakdyr. Hapa deme şäherler arasadyr şu taýlarda. Ýöne sen şu hapa çekýän nemelere epetli aýda demäň berýän. Öde işläp dur, şo nemelerim hyzmatam iş yeridir. Adamlar iş yeri bolýar da. Onu şeýle şolary ýalak düzgünne gurmaly. O ýöne döwlet bermeli, oňa bokurdondan döwlet diýilen zat hökümetdir. Sen bardyň hökümete kassaňa boş. O sen bokurdondan tutanny näme aýaňdan tutanny näme näme etçi onu.
Mesele ne şol orýalak demedin. Ondan diýene de şol iktidarda galjak bolup, öýdüpe de galjak bolup dedi ýalan sözlemeli bolsaňyz. Ya da boş söz vermeli bolsaňyz. Ýöne mehanizm aýlanıp duran neme bolsa, ol sen siýasatçyňa bagly däldir. Siýasatçy ýa sag bor, çep bor, merkezi bor, milletçi bor, beýleki bor bolun, sen elektriň ýanyp durar, kanalizasiýaň akyp durar. O muzurum çöpüňem ýygnalyp durar. Şu döwlet diýilen zat şu döwletiň tütünleridir şu. Onuň poşta şonu alakdyr. Esasy ýa neme hyzmat berilen nemeler. Poşta. Ama bizde poşta da yok. Poşta da şonu alakdyr. Onuň ýa transport ammadyr. Ýa içki transport. Döwlet özüni oňurmaýana subvensiýa berer, nemeder. Gerek bolsa karz berer. O karzyny üzüp bilmese ýene de giýjikdirer. Ýa-da geçer kard neme beren nemesinden ýöne hasaply, kitaply bu neme bolmaly. Şonu alak bolanyna hususy tekdir şo nemeleri pudoklary goşulyşyp biler. O da iş ýeridir. O da siýasata bagly bolmaz. O ýa milletçi siýasatçylar geldim ýa dinçi siýasatçylar geldim. O mehanizm aýlanyr durar. O esasy döwletiň nemesinde şunlara ýalak akylly mehanizmlary oturtmalylar. Ýaşaýyş jaý nemesem şolary ýalakdyr. O da özüni aýlandyryp durar ýalak neme bolmalydyr. Doğru. Ol ýa iqtisady nemede bazar iqtisadiyetinde peýda getirmeýän fundamental nemeler bolýanlar. Onu döwlet yetmelidir. Sebäbi ol bir esasy infrastrukturada ýa iqtisady geleri bolanokda ýöne şonsuz bolanokda. Ýa nemeni hapany aratsalayan açytytyn tarujeniler wada. Şo bolmasa mutrok diýär. Neme şöyle bir erik aktyrmalar, Türkmenistanyň kar köýle aktyrýardylar da. Şu adam şeýledir. Ana şonu gurar. Kanalizasiýa işläp başlar. Şol orýalak men ýöne mysal öküm näýdýänna. Bolýa keminen Indi ýene bir önemli bir soru var. Şükürler bolsun diýen bir ildeşimiz sorapdyr. Ýurda barandan soň diýe o millet parazlyk edene ceza bermeli diýip ýazypdyr. Indi birinji men aýdyp geçeýin, size geçmänke öz pikirimi. Indi millet parazlygy bir sistematika şeklinde girizlipdir menin görüşme göre, pikirime göre Türkmenistana. Ve bunu bir çözgüten bir sistema gelmeli onun yerine bir cezadan bir neme de bir sistemanın bir parçası bolup biler, bir böyle bolup. Yani o sistemanın özü bolup bilmiyor. Yani ceza versen gaytam has agresif bolup bilýär bu ceza alan adam. Onun yerine başka gowy çözgütleri var. Umumlaşdırıp çözülýär. Uzun vadada täsirli bolýar. Gysga vadada görünmän biler. Olam nämeden adamyň adam näme üçin önemli görersin? İş edýän elinden gelýän işe göre. Biz şu sistema doğru gitmeli. Adamyň milletine göre däl de. Onsoň bizde millet bolup kän bir üýtgeçik milletem ýok. Özbek milletinden var bizde. Yani şoňa benzeş. Yani buların hemmesi bir türki millet iň soňunda. Düýüne seretsen ýene verden garnaş çıkarsın diýär. O iň soňunda ýene özlerimiz bolup galýas. Yani o Türkmen diýende Türkmenem öz arasında tire taýpy bolup aýrylypdyr. Olaram edil millet parazlyk däldi, tire parazlyk diýip at berýärler de. Olaram bir şol nämeniň içinde, konfliktiň içinde de. Yani buların hemmesinin çözgütü bir sistema kurmalı. O sistemanyň içinde bilim ağırlıklı bolmaly. Bilim ön planda bolmaly. O sistema nämeni çözmek üçinse bir adam näçe bilimli bolsa, käbir problemler, kiçi problemler şoň gözüne görünmeýär.
o kellesinde çözüp geçeceğin olmalı köp ýagdaýlarda. Menim şu ýyldaşymyza berip biljek jogabym şu. Deme şuayda şu PBR diye Сапарага почему вы не смогли реорганизовать экономику, когда были государственным министром? И почему вы думаете, в этот раз будет по-другому? Bunu cevap vereyim. O birinciden ben bu minister değil, onu gasudarstv minister derler. Ben bu küçücük zam minister, yani yeni bir saparga İtalyan bizim ministerstvamızda 9 sanak zam minister vatta. Ben şolong içindeyim kiçisi. O eylekler Mercedes müniyadiler. Ben bu küçük bir Volvo maşinim vardır. Ben Mercedes minister değil, zam minister derler. Ben hukuma demek giren o. Ben yöne reorganizavat diyen sözüne cevap vereyin. Biz ovu hocoluğunu reform etmeye çalıştık. Ovu hocoluğunun biz 1992 yılın Ağustos aylarına aldık da 10. 8. 9. aylarına 92 yılın 94. yılın 29. iyuluna işimizi tavşırdık da. 2 yıl doğulam derler. Ben minister olanım. Yani bir yıl 8 ay mı, bir yıl 9 ay mı şolary alak vakitta. Ne şolary alak vakitta biz ovu hocoluğunun yani reformasyonun yer su reforması geçedi. Yani şu geçirmeyen metodolojisini materyalin teknik bazasını tayinladık. Adamları okuttuk, öğrettik, düşündürdük. Onun 92. yıl sonu 93. yıl sezonuna 70 neçe tane hocalığı reform ettik. 1994. yılda 173 mü neyme şolary alak şu toşul nemesi geçirdik de neme. O yine de bir yıl nemedilen olsa 100% geçetti. Bir yıl gayret eden oldular. Yani o reforma karşıdılar. Onu yap nemettiler. Şimdi şu reforma devlet ne terişte verdi? Ne yokorku yol başçılar golluğu verdi. Onun golluğu bir de adar vermediler. Ne şolun ulu etbilen nemesi yani son orta grupuna çenni adar vermediler de. Görse bolk geliye, bolcok bazı iktisadiyetine geçecek, yer hududu eyeçiliği geçecek. O halk mahalli, mülklü, ömürlük yerli, topraklı olacak. Şondan korkularına da şunu yatırdılar. Ben elimden geliyeni ben prezidentim değerlim, ministerim değerlim. Ben kararım verip bilem ok. Ben onu burada bir teklif verip bilen, onu okey değilseler yerine getirip bilenler. O devlet kuruluşunun ne ahlak bolýanlygyny düşünmeýäňiz gerek. O ne şoňa düşünmeýän berýän toruňyz mykan diýip düşünýändem men. Devlet ene şu wagt teredende näçe sanak minister wadyr bolun ýa adyna bilýän näsiňiz. Ýöne men bir kiçik bir minister 30 ýyldan soňam da adyma zat berdim devleti reform etmeli. Gülküçdür bu zatlaňyz. Arada kaçırılan kän bir neme var. Indi ýene şu arada bir soru geçti de. Yani Vatanım diyen bir adam sistemasyny ayırmaly diye. Bu soru men näme üçin önemli gördüm. Mesela şonu pikir edip bilmegem gaty owzatsa Türkmenistanda bir adam bolmamy kendiň bir neme var. Alığı var. o bir adam bolsa kandyň gorku wada. O da doğru. Şol var. O Türkmenistanda bir adam sistemasy var. Bu hakikat. O bir adam hem adam gorkuzýa. Bulan bir hakikat. O ýöne şol dogrumy? Ya bunu gürleşmeli de biz bu taýda. Ayırmalı. Hökman suratda buna. Gaty ýalgyşlar.
bir adamly hökümet bolýan näler? Bolmaýana mine görüp dursunuz da, buňa subutnama da gerek gel. Bir adam zehirlenip bilýär, şu güýçden zehirlenme diýilen bir neme var, konsepsiýa bar da, hökman suratda. Başta gowy bolsa da bir killa aýa ol aýa iýjik götürmeýär. Olar ýalyk demän. Hawa yani bunun öňüni almak üçin gowy bir döwlet düşünjesi we döwlet sistemasy bolmaly. Meselem Ýewropada, Awstriýa ýurdunda häzirki premier ministri 2-nji gezek saýlandy. 1-nji gezek saýlanan wagtynda 22 ýaşynda düşýär. Yani sistemanyň güýjüne seredim şu taýda. Yani 22 ýaşyndaky bir o ýaş ýigit bir döwletiň başyna geçip bilýär-de. Yani o taýdaky sistemanyň güýji sebäpli şu taýda galyp hem başynda durup dolandyryp bilýär yani. Şonuň ýalyk mysallary bar. Kemine ýanky bena jogap berýän, şo jogap neme diýenem, ýene diýe hemme soragly mokaň diýe-de. PBR diye. PBR. O çağalara bilim vermek ve garrylara pensiya vermek üçin ilki bilen ekonomikany düzeltmeli. Yoksam nireden pul alacaksınız? O sonra o ekonomikany düzeltmeli. Nädip düzeltjekdiňizi mene bilýär. O. Ýöne side şu atay bereyin bermeýin mi? Mesele şu taýda. Buňa bir kun size leksiýa okap bermeli. Ýöne türkmeni şu wagt leksiýa okap berseňem bilmedim, o düşünjek barmy? Ýok bu. Gaýtam ýene de şonu ýoýup ýanky merdiwan alty nemelerini görkezip başlaýarlar da. Düşünýänler bar sapara. Buň çözgüdi bar, biz bilýäs, demesini ýoň bir sapar aýdybam berdik. O terişde Türkmenistanda bu zatlary düzeltmäli terişde bar, ýok bolmasa organizawa edip bolýar da. Buňa hakykatdan hem gaty ullokan terişde gerek. Ben demem takminam 30-40 ondan köpürek milyard dolar terişde gerek bor. Bu hem bejetni birden olmaz. Öyle bölük tapıp bolýar, urnap bolýar. Bu zatlar edip bolýar. Tamam sapara şu ekonomikanyň hem iň esasy ýanky serişdesi ýene halk bolýar şu adamlar. Halk. Yani mekanizm şu mekanizm özü pul ýatýar. Hawa şonu adamlar özleri bir şoňa düşünüp bilse-de şu zada şol özleriniň hem şol ekonomikaň bir nämesi iň esasy ýanky Aýdyp beräý diýäňmi? Bolýan men bir ujur aýdyp bereň. Ine mektep. Mektebim diýmelen çağlar wagy bilen alarlar mektebi. Mektep çağlar wagy. Çağlar wagyna iýbit bermeli, misal üçin. Şeýlem çağlara. Daýhana yer bereňde şoň iýmitini olar öňdürip bilýän. Bilýär. Öndürýär. Onuň muallimlere aýlyk berýän ýa-da döwlet berýär-de. Onu çağa pulunu berýän döwlet berýär. Ýogam bolsa berýär-de. Ýöne emisiýa diýeden berýär. Berýär bolun ýanky muallim uslowna diýenler. Başga ýerlerde de şol ýalakdyr. Muallim alym güýji, satyn alma güýji emele gelýän. Çağa pul alandan başgalan satyn alma güýji emele gelýändir. Satyn alma güýji emele gelýän bolsa, ben daýhana kiçik işletme kredit berýän. Käsine de muhtom berýän. Şo işini aylap başlar ýalak. Ve on bize bazaryny taýinladyk. Şol ne öndüren bu satyn alýar-da. Ýa şeýdip bu uly massapda da bolup bilýär. Bu ýanky tolkun ýalak bolup şeýdik gidýär-de. Bu da atlaryň hemme jetini edip bolýandyr. Men bu üstünde gaty kän işledim. Bir dissertasiýa ýazar ýalak. İş edilendir. Bu hemme detallarda çenli vardır. Men bunu
99-2000-nji 2001-nji ýyllarda üstünde işläpdim de. Makro nemetinde döwletiň onun döwletiň elinde ölü kapitallar vardır. Ölü yere gömülen sermayeler vardır. Şolara iqtisadi dolanşygy sokup bolýar, onu iqtisadi dolanşygy sokoňda şoň garşylygynda emisiýa edip bolýandyr. O mekanizmleri canlandyryp tapmaly puly. Onsoň Sapara şu taýda garrylara we çağlara pensiýada pul vermegim aslında şolary ykdysady dolanşyga sokmak bolýar da. Onun öz-özüni yani aslında soran 2-3 guşurýan da. O soran jogabyň içinde yani soranın içinde jogaby var aslında. Ya buna bu haklara düşünmek için makroekonomika gaty düýüplü düşünmeliler. Bunu men aýdamda size düşündürüyorum bilmem birinci saparda sizden düşünmörsüňiz. Bunun için gaty kän kitap okumalylar. O menle gerek bolsa literaturalarını berer. O Keynes'den başlap beýleklerine çenli okumalylar. Ol neme yani gadim nemeler vardır. John Law diye. Şoňa çenli gitmelidir. Bu da atları düşünjek bolsa. Yani halkın bunu düşünmesi yok bana bunu yani spesialistler bilen guruluşulmalı edilmeli de hatta. Profesyonel adamlar öyle. Yani bir soruňy kemine. Indi şu taýdan seredele o illeşlerimiz kızıklanmadan ziyade aralarında tartışıyorlar. Indi şu taýda kızıklı yazan sorularımı geçtik. Riyan ucundan oka ver demesi olsa kızıklısı olsa tutors aydar bloklamak gerek geldi. Hiç kimi bloklamdı yok. Bana bloklamak. Kemine tene bloklama. Tövmele de nemetmele de hakkınız vardır olun yönü edepli olacak olun. O Sapara ol itlere cevap vermiyor. Yok ben hiç kime ittem diyecek gel demedi değil. Şu taýda o el alar ýaly sorak almadı. Ya sorak ýok, almadı diýmeýin. O neme sorular bırakın kürsürleri diye haýyş jurnallar işleýär diye yeni näme olar ýaly soragy bir wagt aýryp nemet durmaly, okumaly da wagt aýyrmaly bolýar da. O keminen sesini gowy duýasy, gowy duýsaňyz. Men taýin herekede geçmeli watan üçin. Yine Sapara şu taýda gowy bir sorak bar. Bir vatandaşymyz sorady. Hani Häzirki hökümete garşy nähili görüş bolar diýe. 30 ýyllap oturulan bar şol bir sistema işläp durar diýe. Oturduğumuz yine de 40 yılım işler. Onu yani bir etmeliler, tiz etmeliler. Onu şu bir etmelidir bizim halkımızda bir yani katıp gıdıklı düşünce var da. O Murat Rezzak diýen bir vatandaşymyz sorapdyr bunu. Buna aýdyp geçeýin. Häzirki hökümete garşy nähili görüşmeli diýe. O meniň düşünjem bu taýda birinji häzirki hökümetiň özüni birinji el almaly. O näme zatlar ters gidýär diýip, hemme zadan ters gidýär. O bunu düzeltjek bolbam, ýalňyşlygadan düşüp bolýar da, onuň mysallary hem bar taryhdan. Düzeltjek bolup has erwet ellere düşen ýurtlar bar, milletler var. Şonuň üçin has giňişlerini pikir etmeli, näme talap etjegini, o näme nirelerde allanyp biljeğini milletin zatlary gowy düşünüp giňişlerini. Ben jogap bereýin kemine. Buyurun. Mesele yani diktatörlerde değil. Yani Yoldaş Rızakow. Mesele bizde, halkta. Halk şu da atlan bolmollerliğine düşünen onu, ne edip bolonu, yanlışlığını düşünen onu, şu hükümet yok.
Biz şoňa düşünýändik. Bunu aýranyň bilen problemi çözülenok. Problema gaýtam täze problemi başlaýar. Şunu aýryan bolyn on näile aýlgaç boljagym belli däl, gowy boljagym belli däl. Oşo öňde bir belirsizlik bar da. Şoň üçin şoňa taýinlik görmeli. Bizim düşünjämiz, jemgyýetiň düşünjesi, üýtgän uny şo hökümet ýok. Bizim pikrimiz üýtgän ok. Biz şoňa garşy däl. 10%, 20%, 5% garşy bolup biler. O ýöne 95 %, 90%, 80% adamlaň sesini çykarman ýatyra. Belki bolar islemeýändir. Şoňa garantiýam bar. İsleýän bolsa galardyr. Biz onu demokratiýa urjak bolsak, näet köplüğün diýen etmeli. Şeýlemi? O köplüğe isleýän ok. Onu awkyna jydagyň ýaşaň diýmeli bolýar. Olar düşünmeýän bolmagy mümkin. Ne mesele şo taýda bizim düşündirmeli. Nädip şu ýagdaýa gelenigi? Ol bir kılıcını alıp barıp onun kelletini alıp onun men paça diýip bilmedi. Siz şonu ettirjek bolýaňyz, o iş bolmaz. Şimdi ildeşimiz täzeden sorapdyr. Sorama düşünmediňiz diye. Häzirki hökümet bar zady eline geçiripdir diye bank, media, bilim, ilm kontrolünde diye. Ya ildeşimiz şunu ýalyk aýtjak bolýar ýaly. Has mikro nemede derecede düşünýän bolmaly. Makro däl. Biz makro derecede jogap berdik ýaly. Mikro derecede yani bunu üýtgetmek şu nemäniň elinde bolmaýar da. Näme diýsem ya şu hökümet işgärler. O berin. Türkmençe düşündürüp bereýin. Tamam. Adamlar yani hem adyň şu bir adamyň eline bolmaly diýip şonu kabul edýär. Ýoldaş Rıdakow. Bankam şoň eline bolmaly diýip kabul edýär. Şoňa näme? Şondan başga düýün ýokdur diýär. Şo bolmaly, şodur diýär. O şondan şikayetçi. Ýöne beýle bolmaly äle. Düýün şo datlara düşünen soň hökümet 2 sekunda oturup bilen ok şu taýda. O mesele onda däl. Mesele halkda. Halkyň düşünjesinde, jemgyýetiň düşünjesinde. Jemgyýet düşünjesini üýtgeden güni ýa o da köplük bolmaly. 1% ýa 5% däl. O kritik nemeden köp bolmaly. Iň bolmanda 51% bolmaly. Ana şonu üýtgär. Şonu bir günüm durup bilmedi. Bunu kowup nemedip görmelem däldir ýöne. Bir keçäni ýerden alarsyň, hökümet gurarsyň. Ya özü açık gider. Bilmedi, düşündürüp bildim, bilmedim mi? Düşündürüp bildiňiz ya. Şunun ýalyk bir zat var halka aralarda. Yine soraýarlar ya, daşary ýurtdan hiç kim kömek etmeýär, sereden ok. Şonu ýaly neme var da. Indi birinciden halka aralaryň ünsüni çekmek üçin ýa kısa paraň aýdyşýaly köpçülik ayağa almaly. Güýji ýetmeýän bolsa-da. Yine şu mediany hemme zat ele geçiripdir diýär. Geçirsin. Ýöne halkyň köpçüligi ayağa galan ýagdaýynda halka aralaryň ýa-da daşary ýurtlaryň ünsü çekilýär şu işin içine. Olaram nähil görýär bunu? Yine bu halk talap edýär. Indi ütgemeň wagty geldi diýen ýalyk görünýär. Ýöne siz herekete geçmeseňiz hem görüp durlar. Bu hakykat görýärler. Ýöne talap edilmediği ýagdaýynda olaryň elinden hiç zat gelmeýär. Olaryň formatyna den gelmeýär halka aralaryň. İnsan haklarynyň ýa-da şoňa benzeşleriň. Şonuň ýaly jogap berýän. Yine başka Aydın, senin aýtjak zadyň barmy bu mesele hakynda? Men
näme şu yankı aslında bilim sisteması banklar hem meza devletin elinde diye de aslında onun ýaly aslında biz devletin elinde. Yani hökümetin elinde diýende o şoň ýaly etdiler. Her bir adam şoň elinde. Ol adamlar şoň elinden çykyp başlan wagty ýa-ni şo beýlik zatlaram elinden çykýan. Sizin aýtdan bilim sistemaňyzam, banklaram, beýlik zatlaram hemmesi şoň elinden çykýar. Sebäbi şolary emele getirýän ýene adamlar. Biz şu wagt şoň elinde. Şolaň elinde olanymyz üçin şoň ýaly netijesini berýär-de. Yana bana bir soru veripdirler kemine Sapar ağa 2015-nji ýylda halkyň elinden aw yaraglaryny ýygnadylar. Para berene berýärler. Bu zatlar halkdan gorky bilen etdilermi? Pikiriňiz näme diýe? Elbetde. Ýanky ýeke halkyň elinäki aw tüpüň däl. Sallady gelde tüpüň ýok. Agaç tüpüň bilen şerhet goroşup bölüp gorkýar. Elbetde gorkýarlar. Onu edýän işlerini bilýärler. Şondan gorkýarlar. Milisiýaň sanynyň köplügün, şolaň aýlyklarynyň normal neme injenerlerinkiden 2-3 aýlyk berýärniň hem sebäbi şo. Gorkýar. Gorkudan başga iş tapdyr. Ödünü halkdan goramak üçin edilýär. Sallatlaň şerhetdäki nemelen ellerini tüpüň ýokdur, tüpüň orada oku ýokdur içinde. Doğru. Sapara yine şu tayda size bir soru var. Hani? Mergen diyen bir vatandaşımız. Öz geldi Ataýy tanaýaňyz mı diye. Yok, men öwelli Ataýy tanamok, men ýöne eşitdim, demetdim, ol ýöne özüni personalny tanamok. Onun dışında o ildeşlerimizden kän bir soru yok. O bu efiriň maksady täzeden ýatladyk. Geçen soňdan goşulanlar üçin Türkmenistan üýtkenden soň nähilik bir ýurt bolmaly. Şo barada hemme kim sorawlaryny, pikirlerini, tekliplerini kommentariýa ýazyp biler. Yani şoňa görä bildiğimizce cevap berjek bolýas bu taýda. Bu hepde bir sapar etjek mi kemine bunu? Hepde de bir sapar bolar. Awo. Bazar undary şeyde mi? Şonuň ýalyk planlaşdyrýas häzirlikçe. Vatandaşlardan da şu taýda haýyş edilýän sorawlaryny şoňa görä nämetsin taýýarlasynlar. Hakykatdan özüňiziň gyzyklanýan zatyňyz bar bolsa ýa-da bir düşünmekde bir kynçylyk çekýän sorawlaryňyz bar bolsa şolary taýýarlap, sorasaňyz şu gün efirde biz hem jogap beripsek jogap bereriz. Iň soňunda Ahmet Türkmen diýen bir soraw ýazypdyr. Sizler bizler diye Türkmenistanyň interneti slaby diye gowşak diýdidir de. Degini poşty Google ya YouTube yapık. Onlar şonuň üçin köp zatlardan habarlary ýok. Şonuň üçin gowşak diye slaby diýe de. Ol hökümet bilgeşini diýe bunu. Hatta hazır demokratiýa ýurtlaryň arasyndaky demokratiýa internetiň tezligi we arzanlygy bilen baglanýar. O ölçelýär. Demokratiýanyň nä derejede ýokarymy, aşagymy, barmy, ýokmy? Önümçülüğü 7-8-10% çenli ösüye diye internet gelen devletlerine. O bizde 10% össeden şu an düzelmeye. Şu wagt näme bardyr o vatandaşlar size maslahat berýän internetten açyp seredip görüň. Soňky 10 ýylyň içinde ýa-da e-commerce diýilýär. İnternetten ýa-da satyşlar zatlar ýani işi tijaret internetde edenleriň soňky 10 ýyllykysyny seredip görüň. Özem gitdikçe soňky 3 ýylda hem başdaky 5 ýylda ösüş, soň 1 ýyl ara bilen şoň ýaly ösüşler bolup başlady. Ýa-ni şu geçip otyr. Dünýäniň hem ýerinde şu internete geçip başladylar da. Şu soňky ýyla entek 2020-nji ýylyň nämeleri çykan şu maglumatlary, statistikasy. 2020-nji ýylda da şu nämeden koronavirusdan näme has belki öňkü 2019-a görä 2 hesse artandyr diýip pikir edýän-de men. Şu nämeni.
Yani bundan soň ine Türkmenistanda şu adam gadagan diýerler de internet yok, yani işlen ok. Bundan soň men bilemok nämişe diýerler Türkmenistanda. Indi şu olara öz häkimetini gorak almak üçin diýerler ýöne internetsiz ýa-da şol ýa-da tehnologiýasyz ykdysadyet, hiç zat, bilim hiç zat göz öňüne getirer ýaly däl. Dünýäde şoň ýaly. Indi onam kabul etmese haýsam bolsa bir döwlet, onu kabul etmemek diýmek sen şol ösüşden yza galýan, eýem köp zat ýitirýän. Ören köp zat ýitirýän-de. Yitirdik abi şu wagt gatken yitirdik. Son 15 ýylda şeýle kendi at yitirdik bolun şu internetin gelmediligi ya çäkliligi derarly. Ummaty Öňümizde dene Türkmenistan nämeden soňam sapara şoň ýaly bir zatlar bar. Türkmenistanda bir zat öndürüp başlasa onu satmak ören kyn olar da. Sebäbi häzirine ýanky nämelerde ne derman olsun, bir bilime degişli bir zat olsa dünýäde şo iň näme Şwetsiýa bar. Hatta ýakynda şo DNK-nyň nämesi üçin näme ady adyna çykyp bir gaýçy diýip näme çykardylar şol Şwetsiýada. Näme Nobel premiýasyny aldy bir 2-3 aý mundan. Iň esasy ynanylýan döwletler bar da, Şwetsiýa, Germaniýa ýaly döwletler. Ondan soň gelýär ýanky Rossiýa kän ynananoklar, sebäbi Rossiýada da bilýäňiz şol daşardan gelip barlaçylar zatlar içeride özlerini ýanky swobodny näme edip bilenokda, çywstat edip bilenok, gezip bilenoklar. Şoň üçin hem Rossiýada şu wagt hatda özüňiz hem seredip görün koronawirusyň ýanky waksinasyny Rossiýada satýar şu wagt bazarda. Şol iň az alınan vaksinalaryň biri bolar Rossiýanky. Beýleki Hytaý hem geçer onu, Ýewropanka iň ynamlysy, Germaniýanyň nämeden, Amerikadam şoň ýaly ynamly. Indi bärde serediň şol öz hatda öndüren bir önümini satmak üçin hem sen bilim döwletiň bilim derejesine we ýanky şeffaflyga seretýär-de şo döwlet ýanky prozraçnost edilýän işlerde. Näme işede şo näçe prozraçny bolsa, sen şonu satmaň şonça da ansat bolar. Dünýä bazaryna çykaryp satmak. O içki bazarda belki elbette satıp bilersin, yine on bilen yetinmelidir diýip pikir etmeýän da, şu daşary ýurda satmak üçin hem şu wagt ine Türkmenistana olan hiç kili ynam ýok da. Daşary ýurtyň ekspertleri girip bilen o taýda näme bolýar, näme diýe. Ondan soň bilimiň şu wagtdaky derejesi bilen daşary bilemek men o näçe wagt aljak, näçe serişde aljak, iň kyn nämelerden biri de täze Türkmenistan üçin şu zatlar. Onu näme kemine? Şuunlukça guturayalım ya, yine de sonra olur kän mi? Sonra olur gaty kän däl. O şu taýda bir näme bardy. Ünsüm çekdi de. Ama bir seredeýin men täzeden. Türkmenistanyň bilim sistemasyny Finlandiýa ýaly bolsun nähil bolar diýe bolsa diýe. Zahir Hüseyin diýen bir vatandaşymız. Bilim sistemasy. Nawa Finlandiýa ýaly bolsa. O Finlandiýanyň bilim sistemasy gaty gowy. Ondan kän zat almaly bor, alarsam ýöne dolu kapir edip Türkmenistanda oturdup boljak, bolmajak mesele şo taýdadyr. Ondan nähilek netije alınjak mı? Onun hersinin gowusyny almaly bor. Ýanky Singapurda da gowy. Sebäbi onuň dünýede belli bilim sistemasy Şwetsiýanyň gowy. Bu bärde de bu ütköşük näme zatlar bar. Bulan ýanky hemme jeriniň iň gowularyny hemme adaptir edip boljak nemelerini almaly. Iň esasy näme şoň pikirini almaly. Ýani netije alyp boljak, ýani mantyk nemesi barda, ödeni bardyr. Şonu almaly. Onu şonu alan soň onuň öz biz milli ýanky däp desturlarymyz, nemelerimiz, ýagdaýymyz bilen adaptir etmeli. O taýda ilki ne çağa. Şo arkayn pikir edip özüni gelişdirip o çağany da aýlamaly. Şo geni bolup dogan çağany şo ýetişdirýänçe bozmaly. Ýani sadykdan çağlar wagtyndan başlap da okuw gutorýança. Şolary erkinlik berip hemen bilim bermeli. Şolary pikir edip biler ýalak. Şo zatlary ýöwredip şahsiýet ýetişdirmeli. Kepin gysga tarapy. Sapara ýene bir gowy sora geldi.
Murat Rezzak vatandaşımızdan. Sapara paxta öndürmek Türkmenistan üçün girdecil del deydiniz. Onda paxta önümlerini öndürmeli değil mi? O paxta ile işleyen fabrikler var ya import etmeli mi diyeniz diye. Yani paxta girdecil değerler ol anıktır. O devlet onu subvensiya edip bilen oldu. O da stratejik yağda gerekti. Şu subvensiyasının höttüsünün gelip bilen oldu. Ekip biler. O da yankı bağlar iktisadiyeti bolonunu dayıhana sen paxta ekecek mi ya da yorunacak mi deyip bilmersin. Ne mesele şu taydadır. Peydalı olsa dayıhan eker, paxta da eker, buğday eker, beylekli adam eker, peydalı bolon da eker. Sen bağlar iktisadiyetine geçen yerim huduti eyeçiliğindeki yerin eyesi istlenlik zadını eker. Yönü onun düzgünü vardır. Yeri zayılamalı derler. Sorlatmalı derler. Ulanmalıdır. Ulanman taşlamalı derler. On bir topor mekanizmleri vardır. Salgıdı vardır. Ulanmasan has köp salgıdı vardır. O täze teknolojinin ulansan onu teşviki yani kömeği subvensiyası vardır. Şol realak mekanizmler düzülür. Onun näme peydalı olsa peydallığa deker. Dayıhana plan da ekme diyme nemesinden daşlaşmalısın. Yani düğüp nemesi prinsipi şolor yalaktır. Yönü paxta katı bütüşünür. Yönü bütüşünüm derler. Ben grubu paxta çoğulundan utanları katiyattan kovul yenine. Bir yarım ton paxta olunna yani 450 bin ton süyüm çıkıyor da kulopka valak no değil ya. Son bakası yani dünya bağlarına yani FOB yani alıcının skladına $1,000, $1,100, $1,200, $1,500 aralığında gidiyor da. Yani 450 bin ton faktanı köpüldük göre 450 milyon var. Yani transport çıktıcılarını ayırarsın böyle. Degem 2,5 milyon halkın şu paxtek yani. Yani şoňa böl yani yırtar kaloşuna da yetmez. Yani onu hata edemelidir. Yani onu subvensiya gerek olsa ne tekstil demeler gerek mi? Subvensiya edersin. Üstüne neme verirsin? Yani eken paxtasında ne tavet döwründe paxtan bakası bir doldur olsa yani paxta ekenler 5, 6, 7 doldur alyatta. Şonun alak subvensiyası vardır. Tebebi akli sayudun nemesine gidiyatta. Onun biz bir kolonyal neme alak neme, üçüncü sort neme devletler. Bizim yerimiz şor olanına da halkımız bilimsiz alanına da onun bakası vardır. Onu göde ona dalan nokta tebebi biz kul hükümünde de. Sen yankı şu bilimsiz alan nemelerin öğüdünü doldurup bilecek mi? Yani şu 60-70 yılın içinde. Nesilimizi de ayladık, sağlığını da ayladık. Adamlar yani çağlarını yaşamadı. Yaşlarını yaşamadı. O ne bilim alırlar, ne sağlıkları, ne yerimizden şuur şuvat. Yani o da pul hemmece. Yani şu da atlar hata eden de paxtan önü adından tutmalılar. Umuman çıktıcısı girdecisinden köp de. Canım geldik düşündürmeli. Ulan ters oluyor. Şu edilen ziyanı demetmek mümkün nerle. Rehabilite etmek. Çok 60 yılda yakılan paxtan nemesine de şunu yerini düzeltip bilmeyen. Muhtarına. Ne son oraya alaklı yanlı. Ama ekolog tarafım vardı yekeneme derler. Yani yurdun yakarançılık yerinin 90% çoğur alıp getir. Dey o da todap uçup adamların ağzına burnuna giriyor demal ya. Su uçuyor.
Onun kefeller hem şondandır. 60 yaşa çenli doğrudan yaşayanlar adamlar. Ne berde ne 99 yaşında ılgap öldü bitirip bölür. İbni yetvem olunok. Sapara yenem şu tayda bir bir soru var. Şoňa jogap bermeseniz bolmazmy kendiýen? Yani O ildeşimiz soraya şunkü talyplara de näme maslahat berýäňiz de täze okajaklara. Yani täze Türkmenistan üçin ýaly düşünşime görä. Okajak talyplara o näme okamagy, haýsy bilimler, bölümler agyrlykly. Söyyen ilmi, söyyen bilimi okumalı var. Men planda okutup her kimin özüne yani söydük bir demet ol yanlara. Ýöne täze çıkan kän hünärler var da. Biz on köpsüniň atlaryny da adından bilemdi ok da. Evet. Näme var da Sapara şu täze okajaklar ine özlerini näme saýlamak üçin diýede. Bölüm doğru mu? Doğru düşünýänmi? Hawa. Ugur. Indi onu iň esas näme şu özleriniň nämeni gowy görýän, näme gyzyklanýan bolsa şonu okamak men pikirimçe doğru bolar. Sebäbi başga ýalňyş bir zat okasaň inen uniwersitet ören ýa näme kyn geler size. Birinciden näme düşünüp bilmeýän, ikinciden içi gysgynç bolýar, bir hili näme bolmaýar. Hawa, bir hili näme bolýar. Ondan soň sen ýanky visionuň hem dargap başlaýar da näme etjäň bilmän başlaýan. Özüň nämeni gowy görýän bolsaň, özüňe ýanky ynamyň bar bolsa haýsy uğurda tapawdy ýok. Soňam şu okany uğruňam hakyky okamak, yani hakykatdan okamak, diplom üçin däl, ýa-da şu taýdakyna bahalar 5'lik alaýyn diýip däl, bilmek üçin, öwrenmek üçin okamak iň dogrusy. İşinde iş eden wagty sebäbi ýöne bir arasaçylyk iş edýän bolsaň hem arasaçylyk var, arasaçylyk var. Şu ikisinde sen eden işinde ondan gowusy bolmaly däl diýip düşünýände. Ýani uniwersitet okan wagtyňam özüň üçin onu birinden soraljak soraw däl. Onu özüň haýsyny gowy görýän bolsaň, elbetde näme sorap bilersiň de haýsy döwletde okasam gowy bolar diýip. Ol elbetde döwletden döwlete değişýär, ýani nämeleri üýtgeýär. Okuň kaçysty. Yani şu wagt Türkmenistan okumalygyny aýdyp berip biljekmen näme? Hawa, Türkmenistan'da okasanız ol Atayda hiç sat yok da ýene. Şu bölüm saýlan wagty özüňiz haýsy bölümi gowy görýän bolsaňyz tapawdy ýok we ynanyň saýlan bölümüňiz hem haýsy bölümi saýlasaň saýla, eger şu bölümi hakykatdan dogry okap, düşünüp, oturup bilseň, işem 100% iş tapyp bilýän. Sebäbi şu wagt dünýä näme diýen, ýani konkurensiýa diýen zat var, o okuw oturan iş almaly diýen ýeri ýok. Okuw oturan soňra işe girmek üçin hem egzaminlere girýän, ýani egzamin olmasa da o görüňdeşlige baran wagtyn şol egzamin bolýar. Yüzlerce adam var ya o işe girecek olsan bir firmalar ine şu Türkiye'de de şoňa bir yere diýen. Hawa, şu taýda hatda sen gürleşiňe näme seredip ýani döredijeliňe seretdiler. Ine şol okuwňy okasaň şu gürleşikde de ýani gürleşik geçirilen wagtam sen özüň şondan hem alyp çykyp bilýän. İşe girýän, pikir edip bilýänmi, pikir edip bilen okmy, oňa seredilýändir. Hawa, işe girýän, işläp başlaýan sene ýam 2-3 aýyň içinde aýlaňy köpeldip bilýärler. Hatda bir hepdeň içinde de köpeldip bilýärler aýlaňy. Berde elbette devlet işinde olmayan zat yok. Yıldan yıla yöne hususi iş yerlerine işlenen atın bir hepde de köpeldip bilýärler olam şol sen okuwda alan bilimiňe bagly zat. Yani sen işin edip biljeğine ve höwesiň olmaly. Ýene iň bagtly adam söýýän işini edýän adamdyr. Ne onu bagtly boljak bolsaňyz, söýýän işiňde etmeliňiz. Men iň söýýän işim arhitektura kenne. On Türkmenistanda men olar ýalak mümkinçiligim ýok. Onu bilmedim, ýalňyşyp ekonomist bolup durdy. Yani onunum taýa giyip ýör. Görýäň, döwletine düzetmedik diýip ýörler. O şonuň ýaly talap edip bilseler, gelecekki Türkmenistanda. Ýene şu taýda bir soru var, Sapara size değişle. Hani? O yer almany Coca-Cola diye bir vatandaşımız. Yer almany mümkinçilik bolarmy her adama istedikçe diye, istediği mukdar hususy yer isleýär. Bolar yer alma demesi o kanun näile kanun çıkaracaklarını bir ýön teklip berip bilerse, näile bolanyň gowdugyny öz pikirimde aýdyp bilerse. Yer daýgana, ýani daýgançylyk etjek adama berilmeli. Onun adam taýlap bolýan nädir? Onu daýgan
kaymancılık etmeyecek adamın şu yere talip olma diyalak şertlerini döretmeli. Misal için şu tayda ekip dikmesen şu ullokan salgıdı olmalı. Misal için aydiyan, o nehilik olacağını ben yönünden aydıp bilem yok da. Eksen kaytam yankı kömeği olmalı, subvensiyaları şolar yalak teşvik değil ya da gıdıklandırıcı nemeleri olmalı. Çünkü için yeri işleyecek adam, İslenlik işleyecek adam alıp bileri yalak etmeli. Ödem yeri bölmeliler. Ekrançılık yeri 2 hektardan 5 hektardan denglik olsun deyip demezseniz hem ben den ağaç olursunuz. O yanlış demedir, patkottur. Türkmenistan'da yer yeterlik derecede kendir. Yani suyu tığşitli ulanmanı öğrenin vaktiniz yeriniz 3 esli, 4 esli, 5 esli köpülür. Şu an yani boz yerlerimiz var da bizim. Tarp yerlerimiz var. O tayk yönü su ertmeli. Su ertmeli ve etme için suyun yeterli olmalı. O yolla siz onu yere sindirip şorladıp hem de yer dahiliyeniz hem su demediğiniz de harcayanız. Yani şu atlan yönünü alınan son yerin muhtarını 3, 4, 5 etse köpüldük oluyor da Türkmenistan'ın şu yemelerinde. Onun Türkmenistan'ın aşağında, yerin aşağında sulu yerler vardır. O yerler kendir. Yani ullokan debiti yoktur. 3 litre, 5 litre, 7 litre. Yani şu ödü öknemeder yalak sular vardır. Yani onu goğu teknoloji, yani su oruç demelerini ulansan o yeterlik oluyandır köp yerlere. Yani ertilmeli yerim vardır. Bu mesele yönü yani siyasi lozunglar bilen, yani emeler bilen çözülenlerdir. Bu katı ulu iştir. Ağırt ulu iştir. Bu iş yönü şeyle görünüşü yalak değildir. Bunu hem yerini bilmelidir, mümkünçülüğünü bilmelidir, bunun neydi edilenini bilmelidir. Ulu katı ulu iştir. Yani yer su reforması deyilen zat bir devlet veya bir millet öz ömrünü bir zapar edip bilendir ya da hiç edip bilmedikleri vardır. Yani orsiyet neçe yaşında şu an şuura içinde edip bilen nedir yer su reformasını. Ukrayna neçe yaşında şuura içinde edip bilinen nedir? Bu zatlar kolay ansaz zat değildir. Bu siyasi kıyınçılıkların vardır. Onun halkın bilgini emesen vardır. Bir tarafı ettirecek olur, beylik tarafı ettirmeyecek olur. Siyasi sisteman özü hususi eyeçiliğe kendi bir yani Sovyet nemesi yatkın değildir. Bu kıyınçılığı biz 92. 93. yıllarda gördük. Şonun için reformanı böktüttüler, sakladılar, telpekleri bile sıyırıp zındılar. Onun şunun yani halka nemettirmeyecek olup bizim üstümüzde oyun oynadılar da. Bana KGB'nin mışmış upravleniyeti var da. Şolong yayradyan demesi, şu dövürdeki yayradyan demesi 3 yıl bugünden pahtani satıptır, pulunu alıp Monte Carlo'da yahtalarda deyince alıp görüntü parağınız var. Şolar yalak 4-5 yıl masir ettiler de. Yani şu adam şu sonra olan işleri geldi da köpüsünden. Yani devlet götürüp kaydı yalak. Yani o da atları demediyen bir cahil yani o tuğduflog nazar falan demesi onlar ödleri ben hemen edenlerine pişmanlıklarını yani başına gelen nemeler görkö diye de. Şolar gatti feci yağdaydı. Türmelerde çüyürüdüler de. Ödlerim ne şu da atları eden demelen afterlar şolar. Şolong yeli bilen etti ne otuduf diye. Adı ne otuduf çok Polkovnik mi? Onun Muhammed Nazarov vardır. Ne şu da atları yettirmeyecek olup o da onların birlerinin kurcağı olan yok ortada da demeler var, açık soflar var, şoma mendeşler var da. Onlar görüp oturuyor ne yine bir yıl vaat demedik oldular yer su reforması doğru geçen. Öyle
köyünü Sovet sistemasının içinde birinci şu reformanı en yukarı derecede geçirip bildik Nemet biz şunlarla potansiyelimiz var da. Yani bu soruğa şeylere cevap veriyen ben kemine. Sapar abi erdem bir zat koşacak da şu yeri men şu adımlarda Kıyankı Aladağ'ını düşünüp bilemokta. Yeri hem adama den verilecek mi neme değil ya da o yer Dayxana yankı dayxançılık edip bilen adama verilir. Sebebi men hatta şunu ýaly şu at göz öňüne getirýände Türkmenistanyň yankı oba hojalygyndaky ýa-da beýlek uniwersitetlerin berýän bilimine göre Türkmenistandaky yeri bermäni adam tapmaýan otaýdy. Adam ýok, spesialist ýok. O ýerde pikir etdiňiz yer berse o sizinki bolýar, sizinki bolýar diýmek sizinki näme eksen şonu ek ýöne şoň salgyty var. Sen o salgyty tölemek üçin işlemeli bolýan. İşlemek üçin hem yankı bilim gerek, bilgi gerek. Ya da olmasa yine sen yer aldın, 10 hektar yerin var, kaptanda 5 hektar, nalogunu, yani salgıtlarını töleyen, kaptanda gidce, misal için Gallanca'da bir 4 yıl okak gelen olsa, oba hocalığı, o 5 hektardan sen 10 hektarından 4 etse girdeci kazanır. Ondan sonra sen isteme yerini ona ya arenda vermeli olan ya satmalı olan, alacın yok. Şeyittirip işi bilen adamın yeri köpeler, yine onu yönek edildiğini misal için restoran, bir sürü restoranlar var. Yöneç olan bire yani özünün franchiser verip ul olup başlayandır. Bir sana restoranla oturuyandır. Tabi iş edip bilen ul ol ya. O açık pazar olanda da yer hususi yeşiliğe geçilen var Türkmenistan'da. İş edip bilen adamın yeri öz-özünden köpeler. Onu devlet karışmaz. Onu siz bilmesen işini mecbur olayan vermene. Sebebi salgıtı gelip dur yılda. Sen ekme önüm alıp bilme onu senden sonra ne ola uzatlar. Indi salgyt diýse do salgyt esas şu yeri näl diýsem kem ulanışda tutmak üçin salgyan salgyt şonu üçün yerin garaşdyğı üçin demedel seni stimulir o salgytan pikir etmeň siz o töläp bilinmejek salgytdyr diýip sebäbine öňe maýdandyr buhalteriýada 2 buhalteriýa biri finansy buhalteriýa biri ekonomikde şu hatta sen öz maşynyň ulanýan bolsaň şoň hukman surata salgytyny firmaňda öz maşynyň bolsa da şoňa pul aýrylýar da. Olam şo ýanky bakymy var, seretmeli ýagy var, ýene nämesi var. Şolar üçin ýerde de edil şoň ýaly. Salgyt şo ýeri nämede tutmak üçin, ulanışda tutmak üçin. Ýoksa şorlakdaly ona salgyt tölenmese, garaşyk edilmeli işler edilmese. Şoň üçin salgyt bolar we sen eger gowy bilimiň bar bolsa şo oba hojalygyndan işiň edip bilýän bolsaň hiç hili problema näme etmeýän. Ýöne bilmeýän bolsaň o ýer elinde tutup bilmeýän. Ine o sistemaň näme ýeri da şo. O mekanizmler dürlü bolup biler. O bizim näme kellämizde, pikirimizde barlary bar. O näme yerin potansiyal bahasy bor. Ýöne o bahany senden şuur almaz. Ýöne sen onu alıp ýene satjak bolsaň döwlete bermeli boldy şo bahany. Olar ýalak demelerem bolup biler. Ha, gowy ulanýan bolsaň, täze teknologiýalar ulanýan bolsaň üstüne ýene de premiýa alyp bilersiň. Ýa şolar ýalak dürlü nemeleri bolar. Ýöne işlemejek adam ýere hyridar bolmaz ýalak mekanizmler bolda. İşleýän adamın bir işler ýerdin. Kömek eder döwlet. Subvensiýa da berer. O mal daklayan oldu baştanına neme verirler. Ya başka neme ekrançılık oldu başka nemeler vardır. Her tonnosunu burada gerekli at öndürülen oldu her tonnosunu üstüne yine de premiyetini verirler. Bir topor mekanizm vardır. Bunun çağı yoktur. Yani yer işlemeli. Tağdını işlemeli. Layılanmalı, demetmeli. Bu 50-60 yıldan soň sen onu badarda satyp bilersiň, nemedip bilersiň, ol badar dolanşygyna girer. Onu ýerme mümkin. Ýöne ýeriň ilk bilek berilenine on bahasy bor, on bahasyny sen tölemäň hökman nädir? Sen ulanarsyň neme dersiň? Ýöne satjak bolsaň, adam dürlü şertler bolup bilýär, satmaga mejbur bolup bilýär. Satanda puluny döwlete berersiň. Şolar ýalak. Sen hebe bu talyp onu satyp ýene de ondan zat kazanmarsyň. Adalatsyzlyk bor. Bu nemeleri kän, bunu Türk kesikne şeýle bolmaly diýilen neme ýok. Onu oturup bir topor spesialistler kän çaý soğudur. Ýöne ýa ideýa olarak şeýlerak bolmaly.
yer reforması, su reforması katı kıyın zattır. Ortiyet ne ömrünü bir tapar etcek bollu Stalypin'in bir neme vardır. Ortadan bir reformatör vardır. O premier ministri olan bir vaatlar. Onu atıp öldürdüler. Şu reformu edecek bolan için ettiler. Meni öldürmediler, onu daşına kaçaryalar ettiler. Kaçmadım mı? Meni Otkayverlerden iyine salmadılar. Halk şunu bilen nokta. Git deyip gidirdiler, sonra gelmediydiler. Onda da gelmediyselerin ben 96. yıl Barkka gittim da. Barkka'dan sonra katı korktular. Korkun sonra miner şu yank bir topur kağıt petek yalan nemeler demet başladılar. Ben baran mı ben Türkmenistan'a bolon mu isteyen oktular. Ben o sesimi çıkarman gerekmiyorum oldum. Dünyanın bir künceğine. Siz aparağın bağdığından bilmezdiniz. Bulonum misleği şodu. Sesini çıkarma diyerdiler de. Gelme diyerdiler. 96. yılda barıp kaydığımız için bilyas bizimsiz şu an. Şoň üçin men tanıyaňyz. Şoňa da gitmedik bolsam tanımaýadynız. Doğru. Kemine ni kutorjak O hem bizim. kutarsam bolacak sapara. Ýöne soraň bolsa ber. O sorumuz aslında baram yoğum del. Bir Ahmet Türkmen ildeşimiz sorayar yana. Ertirde Eurosoyuz gol çekýärdi 27 yurt arasında diye insan hakları meselesinde Türkmenistan'a diýen täsir bolup biler diye. Bu içkili täsir bolmaz. Olur ýaly kararlaryň gaty köpüsi çykdy. Ýeke oň däl Euro komissiýaň däl onuň emelleri assambleýasynyň şu wada çeni tanasyň 15-20 ýetendir. Hiç täsir eden ok. Şu hökümet gitmeli. Bu başka demesi yok. Bu ýanky halkara kanunlarda bir boyun neme diýen neme däl içki kanunlarda. Ütkä piştat etmedi. Ya neme derler sanktı salarlar. Biraz pullary adalar neme der. Onun ýöne o sanktýana bir ütköçük sanktı da eder ödemek. Horlanda halk korlanır. Sebebi bulun näme iýje işleri. Elini dodun ýerine etdi-de. Halkyň beýle däl. Sapara bu Jean Sharp vardı onun kitabında yazıyor da şu diktaturanyň bolasında olan halklar daşary ýurtdan kömege garaşarlar diye. Yani o kömek hiç kaçan gelmez diye. O yazıyor kitabında. Gelmeyenliğinin hem sebebini yazıyor o tayda. Ya halk talap etmeye, hareket etmeye, şonun için gelmeye diye. Olaram haçan gelýär, haçan da halk harekete geçer, talabı önemi ortaya çıkar, seriozne bolanlığı. Ondan sonra koşularlar. Olaram näyle koşularlar? Öz formatyna göre. Koşulma usulü var. Şoňa göre koşulýarlar. Yani onu alıp ayırıp diktatory yerine başkasyny goýup bermeýärler. Onun ýaly hakam ýok, hukukam ýok. Eger onun ýaly edip bilen bolsalardy, her ay bir sany rewolýusiýa görerdiňiz taş döwremizde. Yok, şol ine kemine şonu soraýyn da, indi şol guramalaryň işi mi ol? Bir ýere gidip içeridäki ýanky näle diýsem kem şol siýasata goşulmak işi däl, mysal üçin adam haklary bolanda şo adam haklarynyň ýanky içine näme girmeli, nämeler edilmeli, nämeler edilmeli däl. Şonu ýazyp berýär, düşündürüp berýär. Soň sen onu näle diýsem kem, sen şonu ulansaň ulan, ulanmasaň ulanma, ýani ol ulanmak olara galan zat däl, halka galan zat, adamlara galan zat. Sen ulansaňa ulanýan şo zady, ulanmasaňa men şoň ýaly düşünýän. Sebäbi başga hile olan güýji ýok diýip bilýände. Ýazylanda näme? Ine adam haklarynyň bozulýan ýerlerine näser edip görsäň şol golya şu deklarasiýany ýazdylar, goraýamyşlar. Onu olar goran ok aslında. Adamlar goraýar, islese goraýar, islese goran ok. Şol adam haklarynyň bozulýan ýeri hatda Singapurda da var. Ondan soň ýanky Birleşik Arap Emiratlary orada o taýda da var. Hytaýda var. Amerikada hatta var.
Yani onu yine yerine getirecek ya da şonu kabul edecek yine adamlara bağlı zat. Onu pikir etmen o da yankı şu mecnarodna uramalar bir kömek eder, bir zat eder. Mene olan işidir deyip pikiremedim o gidip sen o tayda diktatörü ayırmak için bir zatlar etmek olan işi değil. O zada karşı bilen o var. Olaryň işi bolýan bolsa da her ay daşlarymyzda Ayda bir neme var. Näme üçin ne kömek diye Irak'a hem Libya geldi diye. Siz Libya bilen Irak'a kömek gelendir öýdýäňiz. Ýagdaýlaryny bir seyredin. O kömek başka zatdır. O kömek değildir. O kömek bize gelmesin yani şonun ýaly. Olur ýaly kömek gelmeýän oğudur. Ol ýöret edildi. Onun nemesi vardır. Onun hatta sosyal bilimciler hem ılımcılar hem şoň analizini etdiler soňadan. O wakanyň nädip bolanlygy, näme üçin bolanlygy barada. O demokratiya gurjak bolup barlan neme değildir. Çok baydagynyň aşagynydır bolýan. Ýöne. Demokratiya da ýokdur, başga da adam ýokdur. Ýönküzem ýokdur. Daşary şu daşardan gelen daşary bir yankı buramalar bolsun ya da ayrı bir döwletden eger bir ýere kömek gelen bolsa ol şu kömek gelen ýerdäki halkyň bähbidi üçin däl, kömek etýän adamyň bähbidi üçin gelýändir. Onam taryha seredip görüň hemme şoň ýaly. Kömek edip barýarlar öz bähbidi var arkasynda. Olar o taýda halk ölüp kyrlaýsyn, onuň bilen işi ýok. Olar özüniň şu taýda bir isleýän zady var, şonu almak üçin gelýärler. Siriýa orsiýet kömek edýär, ha? Aydın. O Näçe 100.000 adam bombalaryň aşagynda galyp. Soňam 10 ýyldan geçdi aýam sapara. 10 ýyldan geçdi şu taýda problem. Problemany çözüp bilenok. Ine kömek näle edýärler? Kömekmi şu 10 ýyllap şu uruş bolmak kömekmi bir? Soňam kömek etmek isleýän adam bilemek eline ýarag alyp gelmez. Kim bolaýsyn, diktator bolaýsyn şu eline ýarag alyp gelýän adam kömek üçin gelýän däldir. O bilýän daşardaky düşmandan goranmak üçin ýaragly gelip bilerler. Ýöne içeridäki ýa-ni Türkmenistanda şu wagt aslında düşman diýip bu düşman ýok. O taýda bir halkyň öz arasynda ýa-da özümiziň eken näme mewelerimizi ýesler şu wagt. O taýda hiç geli näme ýok. Onu aýyrdyň eýýäm şol böyle şu prezident şu wagtdaky diktator düşünmeýändir. Ýöne şolam türkmen edil biziň ýaly siziň ýaly türkmen tapawdymyz ýok hiçgili we şonu aýyrjak diýip gelýän adamam ýene kime garşy türkmene garşy uruş etjekde. Ýarag alyp gelse şonu türkmene garşy ulanjak başga hiç kim. Türkmen diýenim ýene biz bolýasda. O isleme o hiç geli nämesi ýok. Ziýany bar. Halkyny ödetmeli. Gepin ýeme ýeri halkdan başga şunu düdetip biljek güýç ýok. Bu zady diňe şu özümüz edip biler. Şu jogapkärçiligi her bir adam duýmaly. Öz elimizde o başka adam kömek etmeye. Etse de o kömeğin arkasında başka zat var. O etiyas diýip o sözülen aýdylyp biler ya da görkezmek üçin bir zatlar edip bilerler. Ýöne onun arkasında hükman yankı başka zatlar olur. Olam içeridäki halkyň, şu Türkmenistanyň halkyna peýdasy ýok, ziýanly zatlardır arkasyndaky zatlar. Doğru. Kömek diňe özümizden sorap bilersin. Goňşyňdan sonra, garyndaşyňdan sonra ine kömek etjek, hakyky kömek etjek adam bize öz dost ýarymyz, doganlarymyz, garyndaşlarymyz diňe şolar kömek edip biler. Ve bizem olara kömek etmeli, olaram bize kömek etmeli. Ine şu kömek, ine şu hakyky kömekdir. Sebebi hemmemiziň ýagdaýymyz hem näle diýsem kem, şo bir ýanky gämeniň içinde biz hemmemizem. Şoňa düşünüp, ine şu zady edip bilsek, iň uly kömek bolar Türkmenistan üçin. Ýöne bir goňşyňa gelip polisiýa azar berip duran wagt senem ýanynda seredip durman ýöne baryp şoňa näme üçin azar berýän diýip, şoň näme üçin sorap, şoň ýanynda şoňa bir hili golda berseň da, ýa-da ine köçede ýörep barýan birine polisiýa azar berýärmi? Senem bar, şoňa näme üçin azar berýän diýip sorasaň, arkasynda dursaň. Olan bir gün sen arkaňda dursa, ine şonda, ine şolam kömek hakyky kömekdir. Dogry. Men şoň ýalyrak düşünýän-de. Dogry, gaty dogry aýdýan Aýdyn. Milli duýgudaşlyk nämemizem kem şu taýda. Şonuň üçin hem ýokmu kandiýan ýani bir-birine. O kem zadymyza boýnumuza alyp onuň üstüne işlemämiz gerek. Kem diýen görmerlerleni onu ortadan aýyrmaga synaşmaly. Onda
Saparağı aydın şu tayda bolda däýle. Bolya iyileşler. Elbette yemme sorulara cevap verip bilmedik o diyen kemine bilemok bolun. Son soruların hemmesine Boş cevap sorular verdim. var. Bunu nemeli. O zatlara biz Aha. ne vakit getireli ne dinleyiciler nemesini aralı. Hava bu taýda näme täze Türkmenistan nähile arzu hyýal edýäňiz, nähil bolmasyny isleýäňiz de onuň daşyndaky soraglary ünüs vermedik. Hava ulam sizin bilgiňize. Bolyar onu yeme hoşlaşaylı kemine. Bolýar, sağ olun, eziz ildeşler. Ýene-de İyileşler o sağ olun. Sağlıkta görüşeli aydın kemine size de köp sağ olun. Ne indiki bazar uni. Şu atlar şeyler mi? Şu önkü vatta. O önkü. Sağ ol. Planlaştıralı üyt göze haber verir. Soralarımızı vatandaşlar şu taýýarlap, ýöne soraglary Google'dan mı ýene bir internetten tapyp bolan soraglary däl de ýanky bu näme o näme däl de hakyky ýanky Türkmenistany näme diýen şu temalarda soraw berseňiz öz düşünjeleriňiz, zatlaryňyz bolsa şoňa soraglary Daly bolsun ýa-ni berenem alanam. Hawa. Bolýar onda sağ olun. Sağ olun. Vatandaşlar sağ olun. Görüşelim. Aman,